Koronavirusun hiç bir hadisasyny resmi taýdan hatap almadyk Türkmenistan täze 2021-nji ýyly berk çäklendirmeler astynda garşy aldy we Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bayramçylyk günlerinde karantin düzgünlerini bozmakda aýyplanyp adından onlarça adam tutsak edildi. Farapda täze ýyl bayramyny gutlamak üçin goňşy golamlaryna baran adamlaryň bir topary polisiýa işgärleri tarapyndan tutsak edildi. Olar hepdäniň 1-nji gününe çenli öýlerine goý berilmeýär diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre karantin düzgünlerini bozmakta aýplanan faraplylaryň işine 4-nji ýanwarda etrap suwdy işe başlandy serediler we olar diňe jerime tölemek barada karar çykarlandan soň öýlerine goý berilýär. Tutsak edilenlerin ýakyn hosarlarynyň beren maglumatlaryna laýyklykda täze ýyl bilen gutlamak üçin goňşylaryna baran we düzgüni bozan adamlaryň sany diňe Farap şäherinde 100 golay diýilip hasaplanylýar. Ýöne tutulanlaryň arasynda odal polisiýanyň gözegçiliginde duran adamlar hem bar we aýratyn hasaba durýan gara donlulary 5-nji ýanwara çenli goý bermän saklamak tapşyrylypdyr diýip habarçymyz aýtdy. Şu aralykda Aşgabatdan gelen habara görä paýtagtyň Sapar Murat Niýazow adyndaky hastahanasynda gulak bokurdak burun kesellerini bejerýän Lukman Yusuf Babaýewich 31-nji dekabrda koronavirus ýokoşmasy ýararly aradan çykypdyr. Merhumyň jesedini garyndaşlaryna bermek islemediler ýöne olar ahirinde öz diýenlerini etdirdiler we Yusuf Lukmanyň jesedini plastiki kepende alyp gitdiler diýip habarçymyz Inamdar çeşmesine talgylanyp aýtdy. Merhumyň Ahal vilayatynyň Bäherdin etrafynda doglan ýeri bolan Nohur owasynda jaýlananlygy habar berilýär. Resmi Aşgabatyň hiç bir COVID-19 näsaglygyny tasdiklamanlygyna garamazdan täze koronavirus hadisalary baradaky habarlar Liwapdan hem geldi. Çerji etrafynyň günorta böleginde elektrik togyny öndürmek üçin gurulýan gaz turbinaly zawodyň hünärmenleriniň 5-njisiniň COVID-19 synagy oňy netije görkezdi. Olaryň ählisi türk raýatlary diýip habarçymyz ýylyň ahirinde beren maglumatynda aýtdy. Synaglary oňy netije görkezden we gyssagly Liwapdaky vilayat hastahanasyna ýerleşdirilen hünärmenler Türkiýeden 5-nji dekabrda gelip Renesan firmasynyň gurýan zawodynyň çägindäki karantin zonasynda 21 günlük üzgünlükde bolupdyr. Olar karantiniň soňky gününde saglyk synagyndan geçirildi we oňy netije görkezdi. Şondan soň olary derrew hastahana ýerleşdirildiler diýip habarçymyz Renesan firmasynyň bir hünärmenine salgylanyp aýtdy. Gurrun edilen zawodyň guruluşy 2018-nji ýylda başlanyp, onuň 2021-nji ýylyň awgust aýynda ulanmagy berilmegine garaşylýar. Azatlyk biraz öň Türkmenistanda koronavirusdan ölen türk diplomaty Kemal Uçkunyň ýatan hastahanasynda onuň özünden başga COVID-19 alamatlary bilen ýene-de azyndan 30 adamyň bolanlygy baradaky maglumatlar aldy. Medpuat habarlaryna görä Türkiýanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň dini meseleleri boýunça geňeşçisi 7-nji ýylda aradan çykan Kemal Uçkunyň aýaly birnäçe emeldaryň üstünden prokuratura şikayet etdi. Gözide Uçkun Türkmenistana aralaşmady COVID-19 ýokaşan 57 ýaşly diplomaty wagtynda dogduk mekanyna getirmegi başarmadyk emeldarlaryň jogapkärçiligi çekilmegini talap edýär diýip Sözçü neşri 19-njy dekabrda habar berdi. Koronavirus näsaglary baradaky maglumatlar Türkmenistanda bayramçylyga gabat VPN hyzmatlarynyň işini has çylşyrymlaşan wagtynda berildi. Görnüşinden petiklenmäniň ähli ulgamy güýje girdildi. Maksat maglumat sızmalarynyň öňüni almak bu iş bayramçylyk günlerinde hasta güýçlendirilýäni meňzeýär diýip habarçymyz aýdýar. 29 dekabr gecesi ýurt boýunça elektrik öpçünçligine dören bökdönçlüğün arasyna täze ýylyň öňýany marada howpsuzlyk wagtlaryň güýçlendirildi. Kanun goraýjy düzümler hüşgärligi artdyrdy. Iri magistrallaryň ugrundaky postlary birnäçe hukuk goraýjy işgär, şol sany ýerleri ýaraly eskerler ýerleşdirildi. Ýaraly eskerlere degişli hüşgärlik elektrik öpçünçligi ýoly goýulandan soň ertesi günü yatırıldı. Olar ýerden sagat 6 töwereklerini ýyllaryna öz harby bölümlerine uradyldy. Bularyň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Mara vilayatyna 29 dekabrda agşam sagat 9 töwereklerine tuwa göçdi. 30 dekabr günü daňdan sagat 3-de elektrik öpçünçligi gaýtadan ýola goýuldy. Azatlygyň beýleki habarçylary tuwa öpçünçligindäki bökdönçligiň şol güýje
Ýurdun beýlik regionlaryna da, şol sany Lewapda, Daşowuzda, Paýtagyt, Aşgabatda we onuň töwereklerine de ýüze çykanlygyny habar berdiler. Habarçynyň maglumatlaryna görä 29 dekabrda togy çönen 1 sagat töweregi soň agşam sagat 10:30-da Mary Bayramaly awtoýolunyň uğruna polisiýa hüşgärligi artdyrdy. Polisiýanyň esasy gödegçilik nokodyna howpsuzlyk güýçlerinden ýangyn söndürjü gullugyň işgärlerinden we polisiýa işgärlerinden düzülen 10-12 kanun goraýjy işgär. Şeýle-de elleri ýaragly 4 esker çykaryldy. Harbyly wagtda adamlar sürüjüleri saklap ulaglardaky ýolagçylary barlady. Nire barýan, nireden gelýän diýip sorag etdiler. Adamlara göni öýlerine barmak tawşyryldy diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň kanun goraýjy edaralardaky bir çeşmesi şeýle hüşgärlik çäreleriniň şol gece Aşgabat, Marara şäherindäki polisiýa gödegçilik nokodyna da ýola goýulanlygyny habar berdi. Howpsuzlyk Mary we Bayramaly şäherleriniň içinde de güýçlendirildi. Hukuk goraýjy edaralarda işleýän ähli adamlara telefon edilip hemmeleri öz edaralaryna çalt gelmek tawşyryldy. Edara varanymyzda dolu maglumat bermän bir zat bolaýmasyn, ýollary, köp gatly jaýlaryň girilgilerini güýçlü gödegçilik astyna almaly. Adamları öýlerinden çykarmaň, ýolda adam görseňiz nire barýanlygyny soraň. Gaty häzir boluň diýip ýol başçylary aýtdylar diýip azatlygyň kanun goraýjy edaralardaky çeşmesi anonim şertde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä milli howpsuzlyk işgärleri, polisiýa işgärleri, ýangyn söndürjü gullugyň işgärleri, 10-01 harby bölüminiň eskerleri we harbylar köçeleri, ýangyn goýuju beketleri, banklary we beýleki desgalary gödegçilik etdi. Ýol başçylar gaty gorkdular diýip ol sözüne goşdy. Şol gece adam görsek öýlerine kowduk diýip kanun goraýjy işgär anonim şertde gurrun berdi. We ertesi elektrik üpçünçüligi ýola goýulandan soň güýçlendirilen gödegçiligiň dowam edenligini aýtdy. Ol 30 dekabrda agşam saat 8-de çenli adamlara daşary çykmagyň gadagan edilenligini aýtdy. Ertesi tok gelenden soň ýerden saat 9:20-de edarada ýygnak geçirildi we ýygnakda ýol başçylar güýçlendirilen gödegçilige dowam edilmelidigini aýtdylar diýip kanun goraýjy işgär 30 dekabrda da berk gödegçiligiň talap edilenligini, özlerine 4-5 ýanwar günleri diňe almagy ruhsat berilenligini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä 30 dekabra geçilen gece elektrik üpçünçüligine bökdönçlügiň döremegine Mary Gres'de ýerleşýän iri elektrik stansiýasynyň bir blogunyň hatardan çykmagy sebäp bolupdyr. Şol sebäpden togy uçupdyr. Bir blok ýanyna adam ýetkileriniň hem bolanlygy barada habarlar bar. Ýöne anyk san aýdylmaýar diýip çeşme gurrun berdi. Habarçynyň çeşmelerden alan maglumatlaryna görä kanun goraýjy edaralaryň ýol başçylary elektrik stansiýasyna dören näsarlygyň bilkaslaýyn edilen bolmak ähtimallygy barada şüphe bildirýär. Şol sebäpden biz sizi öýüňizden iş ýeriňizde çağırdyk diýip ýol başçylar aýtdylar diýip kanun goraýjy çeşme gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä togy üçin gijesi ýollara çykarylan elleri ýaragly eskerler 30 dekabrda ýerden saat 6-da öz harby bölümlerine uğradyldy. Beýleki harby bölümlere de gerek yerine taýýar bolmak tawşyryldy diýip çeşme aýtdy. Hasazol Azatlyk radiosynyň habarçylary 29 dekabrda agşam saat 9 töwereklerini Paýtagyt Aşgabatda elektrik üpçünçüliginiň dolu kesilenligini, ýurdun beýleki regionlaryna şol sany Daşowuz we Lewap vilayetlerine de şol gece elektrik togynyň kesilenligini habar berdiler. Munyň ýa-da 30 dekabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun dürli künjeklerine elektrik üpçünçüligini dören bökdönçlük üçin vice-premier Şahmuhammed Durdulyýow, energetika ministri Çarmyrat Pürçökow hemde energetika ministriniň orunmasary Batyr Hudaýberdiýew bir kenç uglan etdi. Täze ýylyň öňü tirasyna ýurt boýunça elektrik üpçünçüliginiň wagtlaýyn kesilmegi we munyň ýa-da howpsuzlygyň güýçlendirilmegi barada Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki media serişdeleri habar bermeýärler. Lewap vilayetinde iri şahly mallaryň kesellemegi we köpçülüklüğin haram ölmegi bilen bagly ýagdaý gaýtadan ýüze çykdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji ýanwarda Lewapdan habar berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda Dargana tetrabynda öz hususy hojalygynda mal saklayan maşgallar we döwlete değişli maldarçylyk fermalary mallaryň köpçülüklüğin kesellemegine garşy görüşýärler. Dargana taly maldarlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy
iri şahly mallaryň köpçülükleýin kesellemegi bilen bagly ýagdaýyň etrabyň çarwadar, üçgersen we gabakly daýhan birleşiklerinde hassa ýiti duýulýandygyny hem aýtdy. Bu kesel diňe iri şahly mallara, sygyrlara ýokuşýar. Kesellän sygyrlaryň dilinde we agyz boşlugunda yaralar peýda bolýar diýip darganataly maldarlaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Maldarlaryň aýtmagyna görä bu kesel bilen kesellän iri şahly mallaryň ortaça 30 göterimi haram ölýär. Eger olar wagtynda bejerilmese bu görkezüji 80 göterime çenli ýokarlanýar. Adatlyň habarçysynyň tasdiklamagyna görä darganat etrafyndaky veterinariýa gullugynyň işgärleri sygyrlaryň nähili kesele ýoluyandygy barada resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne olaryň dil üstü bilen berýän maglumatlaryna görä mallar il içinde owsul gylow atlandyrylýan sowy grip wirusu bilen keselleýärler. Şol bir wagtda veterinariýa işgärleri wirusyň gelip çykyşy we bejergisi barada maglumat bermeýärler. Häzir sır däl. Veterinariýa dermanhanalarynyň hiç birinde bu kesel bejermek üçin derman ýa-da vaksina ýok diýip darganataly başga bir maldar anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şol bir wagtda maldarlaryň sözlerine görä veterinariýa gullugynyň işgärleri mallary keselçilikden halat etmek üçin ýüzärligi gaýnadyp onuň suwuna sygyrlaryň agyz boşlugyny we dilini ýuwmagy maslahat berýärler. Veterinariýa işgärleri mal eýelerine, çoponlara, şeýle-de maldarçylyk fermalarynyň işgärlerine mallaryň agyz boşlugyny we dilini ýuwmak üçin margansowkadan peýdalanmagy hem tapşyrýarlar. Margansowkanyň 5 gramynyň bahasy 200 manada çenli gymmatlady. Şeýle-de käbir veterinariýa işgärleri sygyrlaryň dillerini duz bilen arasalamagy hem maslahat berýärler diýip darganataly maldar aýtdy. Türkmenistanda ilatyň howlusynda saklayan ýa-da süýdünden peýdalanýan haýwanlaryň şeýle-de düýeleriň näwelli kesele ýolukmagy we köpçülükleýin gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar barada Adatlyk radiosu soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ençeme gezek habar berdi. Lewabyň etraplarynda hojalyk şol sanda iri we ownuk şahly mallaryň ölýändigi barada soňky gezek geçen ýylyň awgust we oktyabr aýlarynda maglumatlar gelip gowuşdy. Türkmenistanda soňky ýyllarda hojalyk mallaryň we düýeleriň näwelli kesele ýolukmagynyň hemde köpçülükleýin ölmeginiň sebäpleri barada ýurt resmileri tarapyndan resmi düşündürüş ýa-da maglumat berilmeýär. Ýöne Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan dewaply maldarlar munyň sebäplerini indi 3 ýyl bäri iri we ownuk şahly mallara döwlet tarapyndan mögsümleýin kesellere garşy sanjymlaryň edilmezligi bilen düşündirýärler. Maldarlar döwlet tarapyndan mut üçin edilmeli hyzmatlar şol sanda veterinariýa hyzmatlary üçin de pul töleýärler. Sebäbi yerli veterinariýa gullugynyň işgärlerine indi 1 ýyl bäri aýlyk tölenmeýär diýip darganataly maldar aýtdy. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayet we darganata etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu barada Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurshawy goramak ministrliginden hem kommentari alyp bolmady.